Hepinize selam. Bu dersimizde bir funksiyonu başka bir failin içinde, başka bir kodun içinde nädip ulanmagy görmek üçin, yani iki tane failin arasındaki funksiyaları birisinde alıştırılışa bulanmak. Mesela men şu yerde yine onun için hem şol bir papkanın içinde olmalı ya da özünüz girden wagtynız adres papka location yazmalı ya da okuyun olur. Hem bir papkanın içinde oýdum şu yerde bir test script men sen funksiyon vardı. Näme olur? Bir Quarks, biri Arcs üçündü. Geçen iki dersimizde öğrettik bunları. Indi men şu ikisini başka bir failin içinde ulanacak olsam, täzeden yazman şu yazanlar ulanacak olsam. New file diyen mesela, näme diýin? Python file. Bunu save edeyin. Näme olsun? Test3 diýin mesela. Şey save etdim. Indi men şu ýerde funksiýa diýip bir funksiyam var. Bu ýerde de Quarks var. Nime şu funksiýany we Quarks ulanjak bolsam, hatta şu dursun meýli ady. Näde bolmaly men şunu? Näme diýen? Şu haýsy faýlyň içindedir? Test1-iň içindedir. Funksiýa ady funksiýa bolýar. Onda maňa nädäki funksiýa gerek? Test1-däki. Näme diýen? From test1 diýen. Test1-däki, ýani pay ýazmama gerek ýok. Pythonyň içinde ýa-da ýanyň üçin. Test1'den diýen näme import edip diýen? Import haýsy funksiýany? Funksiýa adly funksiýany bolýar. Şunu işletjek bolsam näde işletmelimen? Normal şu ýerde funksiýany näde işletýän bolsam, meselen şu ýerde işletmek üçin näme etmeli bolýarmyn? Funksiýa diýip çagyrýan özüni. İçine argumentleme eden mesela 12, 34, 55. Sonra näme diýär? Şolaryň jemini çykaryp berýärdim ama. Indi men şunu şu ýerdäki funksiýany şu ýerde import edenim üçin men şu funksiýan koduny ýazman gün özüm çagyryp ulanyp bilýän. Näme bolýar görelim. Näme diýdi? Py test3 py 102 diýip çykaryp berdim ama näme etdi? Şunyň jemini çykaryp berdi. Jemi 102 üçin. Onda näme diýen men? Bir funksiýany ulanjak bolsam, ilk bilen hemmesini bir papkanın içinde, folder'ın içinde save edýän, ulanjak faýlamy, onsoň haýsy faýl bolsa şu faýlyň adyny ýazýan, nokotpy gerekde. Onsoň näme diýen? Şol ulanjak funksiýany import edýän funksiýany. Mesela mende başga bir dalildeýin. Test2-däki Quarks funksiýasyny ulanaýyn men şu ýerde. Näme diýen onda? From diýen, test2 diýen, import näme diýär funksiýany? Quarks. Men şu ýerde funksiýanyň ýerine funksiýam dursun. Hatta şey print edeyim ben şunu. Näme bolsun? Print diýen. Şundan gelecek zady näme? Enesi print ikinci ýerde. Näme diýen? Funksiýa. Funksiýa diýen näme? Meniň näme? Print edip göreyim. Şu funksiýan kyndan diýip çykarýarsa, ýokarda da print edýän üçin men şunu häzir print etdirmäň aňarda aýratyn print etjekdigim üçin şu return diýen. Şu return diýip alaýyn. Bunu save edeýin. Bunun print'de return diýip alaýyn. Bunu save edeýin. Indi funksiýan kyn şu ýerde işletjek. Print diýen başga näme gerek? Quarks işletjek şoň. Quarks'ın kynyn aýratyn print edip görkezelim. Funksiyamız näme? Quarks'yny öz görkezýär şu ýerde. Quarks'ın içine nämeler gerek maňa? Quarks funksiyamız näme diýdi? Sanlar alýa, jemini çykaryp berýär bunu. Bolýar. Quarks'ın içine de näme diýin? Şu sanlary bereň. Ýöne ilk bile ad bermeli muňa. San 1 12 diýen. San 2 näçe? 34 diýen. San 3 meselem 56 diýen. Sevesem. Täzeden işlesem ine funksiýamyň kom 102, Quarks'ın kom 102. Näme? Şol meňle sanlary berdim, jemlerini alyp berýär. Onda men ine şu funksiýa, şu funksiýam, ýagny şu ýerdäki funksiýa şu faýlyň içinde işledi, näme etdik? Şu ýerden import edip aldyk. Biz täzeden ýazmadyk. Onda biz bir bar bolan funksiýamyzy başga ýerlerde import edip, şu edip ilk bilen faýlyň adyny, onsoň ulanjak funksiýamyzyň adyny ýazyp import edip alyp şu ýerde ulanyp bilýäs. Ne şular ýani biz funksiýalary bir faýldan başga faýla geçirip ulanyp bileris.
Neden stop etmeliyim bunu?